56-njy jelese Porsyş Pasuhýa şol sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbi ecmain. Muhterem musulman ogullum, Allah tebarek we taala fazl ihsanyna salyp, keremine salyp, Hulasa şi 24 sagadyň içinde biz tekapuda, hereketde, aladada, zähmetde. Allah Taala towfyk bersin, şony bir öz rezaýetinden şim etmeklige. Sogap gazanyp etmeklige, sogap diýip etmeklige. Nagdar zatda bar şerigat ugrunda. Ki şerigat şoňa kän ähmiýet bermäpdir. Emma adamlar şoňa höwre gaty ähmiýet berýär. Kädatlar bar şerigat oňa bir bir lähze ştan dogurlaýyn. Tany ijaza bermändir bir lähze. Sesim etek gaçdy beter. Ha. Kädatlar bar şerigat şoňa kän ähmiýet bermäpdir. Adamlar şoňa gaty ähmiýet berýärler. Şony adamlara şoparyn düşündiripdirler. Ýa bolsa şoparyn düşünipdir. Nagadar zatlar bar şerigatda şoň ähmiýeti beter göňde. Emma adamlar, ýani biz musulmanlar şoň hakynda dogry düşünje bolmansak, kän ähmiýetimiz ýok. Dün ikindin Zata şol kötükde jelese dinimiz bardy, ulamalar bilen oturyşymyz bardy. Her heftede elhamdülillahi wal minne bir has bir muhlet bolmasa ulamalar bolup bir oturyşyp din ugurda maslahatlaşýas. Onsoň gijä galypdym, ikindin okýarkanam ikindiň yzyndaky aýtmaly tesbihatym sanamany şo suratynda okýan barah aýatlarymy okymany etýän dogamy etmäni ugradym. Onsoň şundan çykyp ugradyk, hulasa şu Köresuwyň ýolundan barýas. Onsoň şu menzilden baramda meň doga etmek nobam boldy. Tesbihatymy sanadym. Bäş sany aýat bar, has bir hadysda gelen zat. Olary okydym. Şo Köresuwa golaýlaşamda doga etmeklik tertip boldy. Onsoň men elim galdyryp doga etmän durdum. Şu öz etýän dogalarym bar, bäş wagt namazyň yzynda. Şony hulasa Köresuwa baryp barmakam, hulasa şol tökedip-de, Ämin ýa Alla diýmekligiň wagty boldy-da, soň hulasa kabul bolsun diýip aýtdym. Gapdaldaky ranynda näme şi gabrystana doga etdiňmi? Men ýok, gabrystana doga edemak diýdim. Men ýa namaz okydym diýdim, namazymyň hakynda, zenan oglaň şoň hakynda, din diýanatda gaýym durmaklyk hakynda bir has edilen doga bar, şo namazym hakynda doga etdim diýdim. Onsoň sorama bir forum boldy. Men oňa diýdim, wede diýdim. Ölülere doga etmeklik, gabyrdäki ýatan adamlara doga etmeklik, ölüp giden adamlara doga etmeklik, biz her bäş wagt namaz ölülere doga edip durus diýdim. O nirede diýdi? Men diýdim, wede Allahumagfir li, ýa Allah meni bagyşla. We li walideýe, enem-atam bagyşla. We li ustazi, ustazymy bagyşla. We li jemi'il mu'minine wal mu'minat, tamam imanly mu'min we zenanlary bagyşla. Wal muslimine wal muslimat, tamam Erkek musulman we zenany musulmanlar bagyşla. El ahýai minhum wel amwat, ýa Allah şolardan öli bolsun, diri bolsun, hemmesini bagyşla, birahmetike ýa erhamer rahimin. Onsoň bir form boldy, hä onda biz her bäş wagt namazda ölülere doga edip duranok men, hawa her bäş wagt namazda biz ölülere doga edip durus diýdim. Ýöne diýdim, şu wagt şu gabrystanyň gapdalyndan geçeňde şu sada doga etmelimi, etmeli däl diýen höküm ýok. Biri etse eder, etmese etmez. Sünneti Nebi aleýhisselamda gabrystany musliminiň gapdalyndan geçeňde ştada palan amal etmeli diýen gürrüň şu açyn men göremok. Gabrystana baranda salam berip gir diýýär. We gabrystana baranda bara hem sen sünnete mutabyk näme okyp bilseň okýan bary bir hadysda on birden kulhuwalla okymaklyk şu suratynda mutabyk sünnet bara gabrystana zyýarat etmeklik, öljegiňi ýada salmaklyk, okan Kuranyňda ýa bärdäki martadaky okýan nefil namazyňda sogabyny şu ölüp ýatan adamlaň Öz tertibine bagyşlamaklyk we şu suratynda men diýdim, şu bir şu sada bir etmeli etmelilälik gürrüň ýok. Hom men soňam tam mesal urdum, han selle diýdim. Selle geýmeklik mustahap. Ýa näme etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Men hem saňa agram bersen diýdim. Sen näme selle geýeňok? Sen baýy selle geýmeli. Hop şu dogry däde. Mustahap diýerler, mustahap bolýar. Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Indi gabrystanyň gapdalyndan geçende doga etmelimi, etmeli diýen gürrüň ýok. Men takygy mora bir etse bir eda etmese etmez. Oň şu millet şu wagt şygadar gaýym tutýa. Onsoň minusda da bar ir wagtrakly minusdan beýle şeýle gidilýän wagtlary men şonda görerdim da bir doga etýä bir gapda eliň galdyrmasa şony başga forma gözdelýä. Näme şu edende näme etmände näme? Sen etseň özüň edip dursuň da näme? Şular şerigat ugurda bir zatlaryň ähmiýeti ýok. Şoňa beter ähmiýet ber diýýär. Ähmiýeti bolsa mustahap hetdinde, etseň sogap etmeseň günä, o gapdaldakyny gözüň gyýagy bilen gözlemekligiň näme manasy bar? Emma ondan bärde nagadar möhüm zat hejabyň gürrüňi. Mährem namähremiň gürrüňi. Namährem bilen kepleşmesizligiň gürrüňi. Namährem bilen durup şahba-şah bolmasyzlygyň gürrüňi. Muny şu wagt biziň türkmen il aramyzda düşündirilmäpdir, düşünmäpdirler. Hiý, kim asla mährem, namährem diýen zat asla manaň bilensiz bagyşlaň-a. Nagadar-ha ähli elm raýat edenak. Emma başda gabrystana bararkyn bir zenanany gömmeli bolanda, bir gelni gömmeli bolanda, bir gyzy gömmeli bolanda, şo taýda mährem gelse-de mährem gelsin, mährem gelse-de mährem gelsin. Baba, şu şerigat diýýärler, asyl diriliňde gerek, öleňde-de bararkyn saňa gerek. Indi näme bolýar, aga 40, 50 ýyl, 60 ýaşapdyr. Mährem, namährem ese raýat etmäpdir. Gabrystana baranda, şo taýda indi gömmeli hany şo taýda şu jesedi biri görende näme görmände diýen ýaly Hudaý saklasyn. O-da şerigatyň hökmki. Şo taýda mährem namährem ýada düşýär. Men ýa Allah men diýen şerigat boýunça farz, ömür saýa farz zatlary biz engar nengarly barmy, ýokmy? Emma bu taýda mustahaplary şije gaýym tutmaklyk. Aga namaz jynaza barmaklyk näme? Farzy kefaýa. Obadan bir näçe adam barsa, hemme adamyň obasynyň başyna sowuldy. Emma bäş wagt namaz näme? Bäş wagt namaz sünneti muakkede her bir adamyň boýnuna wajybyň hökmünde. Barmasaň asyl namazyň kabul bolmaýar, janyň sag bolup, keýpiň kök bolup dursa. Aslynda sen namazynda sogap ýok. Güne bäş wagt namaz çagyrylypdy o-da täze jynaza namazy ke çagyrylan hakdan ahym. Azany ýok kim oň, tekbiri ýok ýa kamady ýok kim. Oňa hümmürde hümmür, hümmürde hümmür. Aý şondan galmaly nädir, dähet kylmaýan dähet kylyp, namaz okymaýan şoňa baryp. Barsaň näme? Barsaň sogap, barmasaň näme? Hiç günäsi ýok. Obada näçe adam barsa, boldy hemmäň başyna sowuldy. Emma namaz jemata gerek galsa, bilinmeýär musulman doganlar, bilýäňmi? Allah Teala haýyr etsin. Tagsyr kimde bilýäňmi? Men käbir şohylap aýtýan, tagsyr, tagsyr biz tagsyrlarda da bilýäňmi? Eger biziň mesjitlerimiz mesjitlerimizde güne 5 wagt dinden gürrüň bolup duran bolsa, ahlakdan gürrüň bolup duran bolsa, imandan gürrüň bolup duran bolsa, hejapdan gürrüň bolup duran bolsa, halaldan gürrüň bolup duran bolsa, haramdan gürrüň bolup duran bolsa, biziň milletimiz gaty diýanat taýdan ösjek musulman doganlar. Meňe dos olanym bar. Aýalyny üç talak beripdir. Jymgydan-da galmaýan adam. Soram biz bilen tanyş bolupdyr. Talak berenden habary ýok. Gaharyňy aýtsaň aýby ýokmyka diýipdir o. Bir omurda ýaşap gezipýär. Soňram, on bäş ýyldan soňram biz bilen tanyş bolup, zat edip, eý-weý, Hafyz näme? Men aýalyma şeý diýip aýtdym. Nähili aýtdyň gardaş? Gaharyma aýtdym. Aklyň-huşuň jaýynda howla bilip aýtdym. Men jymgydan galamak diýýär şuny. Men jymgydan galamak aslan diýýär. Emma şu gürrüňi men asyl eşitmedim diýýär. Asyl eşitmedim diýýär. Allah Teala haýyr etsin diýýär. Bagan türkmen ile meň ýüregim agyrýar. Gaty ýürek agyrmadan şeýle ýüregim agyrýar. E kaşki biz ulamala el ele berip agzybirlik bolup şu bir Din ugurda gerek zatlarymyza zähmet çekilsedi, biz türkmen ili çyndan geçen taryhda-da diýanatda at gazanan we şu wagtda-da şi bolmajak zat däl. Biziň edermen jawanlarymyz, gaýratly adamlarymyz, haýaly zenanalar türkmen ilinde bar ahym. Owalda bolşy ýalak ýene-de bolup durjak. Ýöne gynansak-da şi tälimatly diniler biziň jymgalarymyzda, jemaatlarymyzda beter zeýiflenigli. Az bir metjidi bar ki şonda namazdan gürrüň berilsin, dehretden gürrüň berilsin, gosuldan gürrüň berilsin, halal haramdan gürrüň berilsin. Az bir mesjit bar gynansak-da. Allah Taala towfyk bersin şeýle bir şägirtler terbiýet bermäne ki ahun bolandan soram tapsa tapmasa bolsa bolmasa diýanata wagt goýupda bir Allah çokýan bendelerden aýlandyra görsün özi. Baraýly sorag jogap bölümine. Ýa Samadym. Assalamu aleýkum. Aleýkum assalam. Hany oglan gowmy? Ussat ýagşy. Gurban sag amanmysyň? Sag Sag Janyň sagmy? Allah kuwwat bersin. Din sag. Bolupdyr. Jan, Ýakupjan senmiň? Hawa, bir hawa hawa. Jan Ýakupjan. Mährem namährem gürrüň berdiň ussat. Hawa. Bir-de gaýym tutmaly ýa bir me şol tutmalylygyndan gürrüň berdiň-de. Hawa. Birje zat ýadyma düşdi, fakat şo birje zady aýdaýyn, erkem uzagam boljak däl diýende. Aýda O peýda da bolar. jamiada görnüp duran zat, o-da şu ki, biz gyz oglanjyklara kişdejiklikden näme edýäris? Namähremlerine, töwereklerine dogry kişdejik oglan ol. Onda-da bolsa şoňa haýt, näme sen salam bermediň diýip ony käýýäs diýende namährem erkek adamlara şo taýdan gijejiklikden biz öwretýäs ki biz namährem bilen kepleşmekligi. Şol gynanç-da bolsa men bir däne ussatdan, bir däne ahundan, bir däne mal molladan eşdemok. Şi nähýez munker etsin şu gürrüňi. Bilenok ýa bilse-de bilmedik bilmesizlige urýa garaz. Şu muratda-da bir azajyk gürrüň berseň sag gowy boljakmyka diýýän. Hawa gynansak-da muň hakynda biz ulamalarda kän kemçilik bar. Mähremiň hakynda, namähremiň hakynda. Eý şo korona-da korona. Adamlar şo koronadan gaçjak bolup ne gadar habardar boldular. Deskeş üstüne deskeş, mask üstüne mask. Hulasa bar ahim ol näme oň ady? Isprili likwasit duhuny ýene bir zat. Hemmesi nämeden gorkdular? Şu göze görünmeýän bar ahim mikrobdan gorkdular. Ýa bakteriden gorkdular. Emma şoň zereriniň ýüzlerçe beter mährem namährem raýat etmesidir. O näme raýat etmesliginden yrat bar? Çünki bi fesadyň agzyny açýar. Fesadyň derwazasyny açýar. Zynaň gapysyny açýar. Ine, 22-lenji paraň başjagazynda, ikilenji aýatynda Allah tebarek we taala şo tada pygamberiň helellerine Ýa nisa'an-nebi, eý pygamberiň zenanalary diýýär. Lestunne ke ahadin minen nisa, siz başdaki heleli ýalak däl, siz Allah Resuly imanyňyz bar, siz pygamberiň zenanalary. In ittakaýtunne eger perhezkar bolsaňyz, Allahdan gorkýan bolsaňyz, Hudaýdan gorkmaklyk siziň çyn maksadyňyz bolsa, fela tahza'ne bil kawl, namährem bilen, başga erkekler bilen mulaýym kepleşmäň diýýär. Zenanaň öz sesinde bir mulaýymlyk bar. Zenanaň öz sesinde bir owadanlyk bar. Allah tarapyndan zenana hökm edipdi, başdaki namährem bilen bena bir zerurат gapyň yzynda, poçta telefon, poçta aýfon, haýsy bir dükdere baranda, çörekhana baranda, bir zada zerur bolup baranda, Fela tahda'na bil kawl, mulaýym kepleşmäň diýýär. Mulaýym kepleseň näme bolar? Feýetme'allezî fî kalbihi maraz. Ol erkek adamyňky ýüreginde mezitçilik bar. O şo zenanyndan tämäkin bolar diýip. Ýagny Hudaý Tagala dogry pygamberiň heleýlerine ki ýüzde-ýüz jenneti, Allah bilen kasam jenneti, şo jenneti zenanlara, bir gapdalda sahaba, bular-da jenneti, iki tarap jenneti bolup duran iki sany Hudaý Tagala welilerine näme diýipdi? Siz eger imanyňyzda pugta durjak bolsaňyz, Namysyňy saklajak bolsaňyz, bilmeýän şerigat dogry bolsaňyz, bir-biriňe bir wagtda kepleşme bolsaň, namährem suratynda ara perde bolanda, Fela tahdagna bil kawl. Mulaýym kepleşmäň, atdy soňgudallar kepleşmäň, kepleşseň näme bolar? Ýüreginde mezi çekmän adam hemä kim bolar? Hä, bi heleýe men gawurýan-ow, şula maňa maýyl-ow diýdirer diýip. Kim aýdypdyr? Hudaý Tagala aýdypdyr. Ýa 53-nji aýatda 53-nji aýatda sure Ahzabda Allah Tagala näme diýýär? Wa iza sa'altumuhunna mata'a Eý pygamberiň ýaranlary, ki siziň hakyňyzda Hudaý Tagala Kuran inderdi size men razy diýip. Emma siz näme ediň? Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Pygamberiň helelinden bir zat sorajak bolsaňyz, perdäň yzyndan soraň diýýär. Ode iki tarapda jenneti, iki tarapda öwliýa Allah, Allah Tagala şu mährem namähremiň gürrüňini Kuranda getiripdir. Kibarah näme diýip, şonuň üçin ine fesat gelýär, zyna gelýär, fahşa gelýär, teleki oý gelýär, teleki duýgy gelýär. Hatda zenanlar ki zenana bolupdyr, Hudaý Tagala Kuranda mährem kim, namährem kim, şolar Hudaý Tebarek we Taala kim, kime sen owadanlygyň bar kök edip başarýarsyň, kime kök edip başarmaýarsyň, şony açyklap-açyklap aýdypdyr Elhamdülillah. Gynansak-da, ýaňky aýdanym, muň hakynda biziň türkmen ilimiz bir düşümsiz millet däl. Biziň türkmen dinimiz milletimiz bir dinden bizar millet däl umumy suratynda. Emma kemçilik biz ahun mollalarda keşli zatlar bar ahim gynansak-da dogry suratynda düşündirýän beter az ýöne. Şo ýaňky aýtşym ýaly ussat aýdylanok mukadýanda kiçjiklikden aýdylanok galyň pahyrda bilenok. Ýa aýdylmaýar. Bilenok şony ýazgarmalygyny gaýtam tergyp etýärler ki mäli namährem bilen kiçijikden ýüzi gaýtam utançda-da şoň deslap utanýa keplemäne. Gaýtam ony ýazgarýarlar, Häý, sen näme salam bereňok? Näme jogabyny bereňok? diýip diýende. Türkmen ili ýüreň arassa bolsun diýip, ýüreň arassa bolsun diýip, şeýle gyz defeläp goýberdi, bilýäňmi? Ýüreň arassa bolsun diýip, halal näme, haram näme? Ýürek, ýürek arassa ýa-da pygamberiň helellerinden arassa ýürek adam barmy? Pygamberiň ýaranlaryndan arassa ýürek adam barmy? Şu iki tarap ýürek arassalara Hudaý Taala mylaýym kepleşmäň, kepleşseň araňda perde bolsun diýipdir, bilýäňmi? Ot Allah Taala maaf etsin. Muşkil biz ulamalarda gynansak. Bol Allah kabul etsin. Bolýa bolýa. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum rahmetullah. Alaykum assalam. Musulman dogum sen gawmy? Salam aleýkum Ahun daýy. Aleýkum salam we rahmetullah. Sagmatyň. Hudaýa şükür Ahun daýy. Armanlag wagtda. Özüň arman bolýar. Ahun daýy şu Mufti Merdani jan sag dämi? Ýok elhamdülillah jan sag, keýpi kök, kök gurgunçylyk. Düýn-de şoň maşyny harap boldy. Otam öňki agşam ki penşenbe günü da bilýäň. Penşenbe günü ýaňky ol Molana Heritdin Şah Murşid Buzurgwanyň ýanyndadyk. Şonda da biledik. Şo tada bir topar muritler, halyfalar beýete zada gelipdiler. Şo tada bilen bady. Soňam Kelala gidip öwrüp gelşe maşyn harap bolupdyr. Bu gün şo maşyn bilen meşgul. Ba elhamdülillah köp gurgunçylyk. Ýa live goýanak diýen-a. Live goýman şi ol bir näme ýetekgiden oglan uşak oň başynda ba otam zenana hulasa oglan uşaklar taýbatda zatda okyýa hula baş çuluksak inşallah goýar inşallah. Ahuna indi zalym şi eneň ataň oglanlaň arasynda fark goýsa Onuň näjire bolýa? Günäsi barmy, ýokmy? Men inşallah erte de bir post goýaryn oňa-da, ene-ataň oglan-uşakda haky bar. Oglan-uşaň-da ene-atada haky bar. Oglan-uşaň haky näme ene-atadan? Owal başdan şoňa bir ýagşy at dakmaly. Ikilenjen şoňa din-diýanatdan şo oglan-uşagyny öwretmeli. Üçlenjen gyz bolsa, durmuşa çykarmaklyk, eger oglan-da bolsa ýanyna bir däne gara saçyň bilen äbermeklik. Şu mygdar oglan-uşagyň ene-atada haky bar. Elbetde muhabbetiň gürrüňi. Muhabbete gezek galsa, eger ene-ata bir bir sili muhabbetli bolýar-da, hama körpe diýip kärräk gowurýar, ýene bir zat etýär. Ýa hamana biri bolýar betegräk bolýar, biri bolýar gowragrak bolýar. Betegrägi gatyňrak durup, gowragy ýumşagrak hereket edip, her gyzyň edep ehtiramyny çim etýän bolsa onda irat ýok. Emma ýok, men seň aýtýan zadyňy eşidýän bäzden, şu wagt bar ahym ene-atalar gelýär, bir ogluna malynyň nagadarlyny maňa adyna etip goýberýär. Birine maşyna berýär, o birine hiç zat berenok, birine motora berýär, o birine hiç zat berenok. Şu forum oglanlaň arasynda tebiz, ýagny fark gaýyl bolmaklyk we oglan-uşaň arasynda kine, kuduret, adawat, duşmanlyk oklamaklyk bu zatlar günah kebire, ulakan günäkärçilikdir bular. Ýagny ene-ata günäkär bolýar dahy? Ene-ata sat derset günäkär bolýar. Näme diýip sen öz iki göwsüňden tüýüp beripdirsiň, öz garnyňda saklapdyrsyň, bu oglan sen şoň kezeňkädi, kezekiňkide. Sen şuny hamana mun eni şu sen oglanşaň, o-da seň oglanşaň. Şu arada näme delil bar şoň parh goýmaklyga? Ýaňky aýdanym o-da, biri körperäk bolup käräk mähebbet etse hop bir irat ýok. Emma şu mal paýlamaklykda, bir güler ýüz kökermeklikde, galanyna bary ahym-tahm edip, ýene bir zat edip, ony horlap, tahkyr edip beýle-şeýle bary hak etse, bu ulakan günäkärçilik aslan dogry däl. Boldy ahun daýy, eliň agyrman. Bolýar Garagozum bolýar. Allah ýaranly Allah bolsun. kuwwat bersin. Bolýar bolýar. Essalamu aleýkum. Aýtmaly zat indi sen ýoşdurýaň. Dykgat ediň ştada bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Soragy zenanaň gyzylyna. Zenanam gyzyly bar diýýär. Otam şo gyzylmy? Ýa zenanam gyzylyna. Şony diýýär men diýýär jaý satjak, jaý saljak diýip satmaklygym ejazamy ýa ejaza dälmi diýýär. Günäkär bolýamy ýa bolmaýamy? Dykgat ediň öde Türkmen il arasynda biziň aramyzda orf şeýle. Ol bir gyzyllar eke damat dakypdyr şol aýalyna. Damat dakypdyr aýalyna. Ýagny ene tarapdan dakylypdyr. Gaýynata tarapdan dakylypdyr. Şo kimiňki bolýar? Şo şadamadyňky. Ygtyýary şo bilen. Megeriňki şadamat Ärus hanym öýe gelenden soňram Amma gelin öýe gelenden soňram bu gyzyl zatlar dakylypdyr hawa, bu seň özüňki bolsun diýmedik bolsa, ene-ataň dakan gyzyly, kümşi ýa şoňa meňzeş zatlary, ýagny gaýynneň, gaýynataň dakan zatlary şi kimiňki bolýar, şi damadyňky bolýar, damadyň ygtyýarynda. Biziň orfumyzda şeýle. Şaýat başga bir ýerde türkmen il arasynda orf başga bir zat bolsun, o ta şo orfa görä bolmaly. Emma ol bir gyzyllar eke, ýa kümüşler eke, ýa bir dakylýan zatlar eke, gelin öz enesinden ýetipdir, atasyndan ýetipdir. Aňyrdan gelen zatlary oşa suratynda kimiňki bolýar, o gelniň özüniňki bolýar. Onsoň şu taýdan mana hem muň hakynda awaldan şu zady düşündirip görmeklik gerek. Onsoň ikilenjiden nowede sen mana bir zindigi muşterek da bile bir ýaşaýyş. Bile ýaşaýyş bolup durka hop sen şu taýda adamyň maşyn aljak bolsa, motor aljak bolsa, maşyna kim münjek, sen münjek. Motora kim münjek, sen münjek. Öý salsa kim ýaşajak, sen ýaşajak. O bir ýerden gyzylyny eker paraň gaýyna gaýynata tarapdan bolsa ballym, bu ki seňki-de däl küllen. Onsoň gelipde bala hem şuň hakynda. Dawa turulmaklyk bi gelniň muň hakynda asylan haky ýok. Hatda öze seniki sen şu günki gün şuňa adam adamym diýip gelipdirsiň, ene-ataňdan aýrylyp gelipdirsiň, eliňden ýetip duran bolsa, eliňden gelip duran bolsa adamyňa barahym ynamyň bolsa sen şu ene-ataňdan gelen zady-da ber adamyň eline, hä soram saňa alyp berjek diýip aýtsa, gelemine görä soram maňa alyp ber-a diýip aýtsaň bilýäňmi? Şu suratynda bir-biriňe arkalaşmaklyk gerek, zat etmeklik gerek, ta inşallah näme, Ýaşaýyş bir gülalalyk bolsun-da. Sen wagty adamyň bilen zährimor bolsaň, adamyň bilen bir akgajandan wakgajan bolup akyşmajak bolsaň, seň boýundaky gyzyldan, kümüşden ballym näme peýda bar? Şu taýdan sözüň gysgasy şol we-de, gaýynene, gaýynataň dakan zatlary şa damadyňky, gelin razy bolsun ýa bolmasyn şuňky satjak diýse, ygtyýary bar. Elbetde näme ýaňky aýdanym mähir-muhabbet gowy zat, süýjülik bilen, muhabbet bilen şu zatlary edilse beter gowy. O gelin bajymyz-da aňyrdan gelipdir. O-da bana şu zady tersleşmekligi dogry däl. Enesiniň atasynyň dakan zady-da, elinden gelýän bolsa, meh diýip bersin. Ýok, gawar ýa dakynasy gelýärmi, adamsyna barahym, amanat suratynda barahym, şo garz bersin, özüne amanat-da däl-de, garz bersin, taki geljekde şo mugdar şoňa gyzyl alyp berer ýalak, inşallah taala. Tek desside bir iş boldy şi. Tek dessini her kim düşünjek bolsa, Manaýy tekdessi zedeni serç ediň fezaý mejalyda ýazgyjydyr bal diýip. Bunuň düşünýän zady, bunuň düşündirgisi küllem bir ters zat. Ýalta gyza arpa çörek bahana diýýär. Hop. Baraýly. Selamun aleýkum. Wa aleýkum selam we rahmetullah. Salam muhterem. Arma Allah kuwat. Ustad Garazil Muzamet. Şu bir nefer namaz oklanda bir del ýurtda meselem Tehran ýaly ýerde namaz okymana bir azan gerekde. Hawa. Azan çekilmeli öz azanymyz. Ondan e, şu indi şu bende huda meselem namaz okuýar. Her 5 wagtynda azan çekýär, zat etýär. Şu azan çekende aýa şoňa soňram hukmy muazzin ýa azançylyk da gelýem şoňa. Ýa hem öz azanyny çekýär, namazyny okuýar. Hop. Sogabyny. Her surat azan çekýär şo. Oda sogabyny azan çekmekden alar. Ýekeje özüň dagda, dümende bir ýerdeki metjit ýok. Azan çekmeklikde şu gadar sogap bar. Kişi daş-töweregi dagdan, dümenden, daşdan, çöpden, haýsy bir zatdan eşitse, ertir kyýamat güni şoňa şaýat boljak. Ýöne, esli muezzin diýip aýtmaklyk diýen lafzyň many bu metjidiň hakynda gelgili. O-da ta lugat taýdan muezzin bolýar. Ýöne esli muezzin ki palançy ýyl azan çekse, palan etse, şol o muezzin ki bar ahym bir metjitde bütin ili çagyrýar. Emma o taýda üç nefer bar ahym, Ol barysyn oň hakynda girýärdi, men şu açyk o suratynda göremak. Sogap jaýynda ýöne aýna şu muezziniki metjitde bar, şonda metjit ýok, bilýäň. Şu muezziniki bar, şoňa fazilet beripdir. Oň hakynda şu metjidiň hakynda diýip gelýär, azan çekmeklik. O suratynda men göremak şu barysy. Ondan indi ikilenji gürrüň şu baş bitire bilýäňmi? Şu mal bir bende huda bena behar delaýeli mezur ýaşuly kan ýa meriz bolýar ki şundan ruza tutmak aýrylýar we şoňa baş bitire bermeli. Ondan şu baş bitireni meselem bir bende huda şu araza arazaň içinde bermeli diýede. Şu mahal boňa mesal meselem men özüm meselem Wezýetim zeýif, teňkdasda, daralyp durka, şonda näme, soňram bir aý, on gün, ýigrim gün soňram berseň bolýamy şon, bolmaýamy, şoň hökümi nähili? Şoňa öde, şoňa iki ýol bar. Bir ýol-a şi, wagtynda biz görýäs falan obada falan garyp bar, şu baş bitse, o baş biteniňki hetmin bermeli-la, hetmin baý bolanda bermeli, garyp bolanda bermeli diýen gürrüň ýok, baý et bermeli. O wagt iki bir şeýle garyp görýäs, şu baş bitse bermeli, bu näme etmeli? Biz baş bitiremiz şoňa bermeli, o-da öz bergisini garyplara bersin. Ara diýen aýt okulmadan öňçe berilmeli zatdy. Aradaň içinde hulasa aýt okulmadan öňçe berilmeli zat. Bir wagtynda bir adama o jere mugyýet bolmasa, milletde düşünişläpdir muň garyplygyny, başda barlygyny, eý seň aýdýan ýaly ýuwaş-ýuwaş şony berip sowmaly inşallah. Aha. Ondan ussat indi şu ahyry sual bi bende hudalaň da wagtyny almaýly. Ondan şu indi şunjura wajybat ýanak meselem üşürdir ýa zekatdyr ýa şunjura baş bitire ýanak hop. Meselem doganyň zenanasy. Doganyň zenanasy kim? Meselem, başga kişide, başga kişi, meselem, bir garybe taýfadan gelipdir seň öz kowmuňa, öz taýfaňa. Şonda, meselem, görýäň, şumal oglanlar hemkarlar şunjüre sowal ittifak piş gelýär. Ana şonda diýe, men diýe doganym diýe, zeýif diýe, Tehranda entip ýör, zähmet çekip ýör, heleý obada, meselem, şunjüre teňknada gezip ýör, men doganym diýip bermeýin, meselem, Gellejem ke meselem felanyň gyzy ke men bilen hiç bir rabetesi ýok ýa ertibaty ýok. Şoň hokmy şoňa bermeklik näjire ýa doganyň ogluna bermek näjire. Ýok özi sen bir zat ters düşünipdirsiň. Doganyňa berseň iki sogap ahym o. Sen şu doganyňa berjek bolmaly. Gellejem dursun. Ol bermeli diýenler ogluň, ogluň ogly, dädeň, kakaň, neneň, mamaň. Bilýäňmi? O bermeli doganyna berseň iki sogap ahyma. Şu doganyna bersin, gelejegine bermesin. Her wajibat bolsun, doganyň ke şeýle bolsa bermeklik tamam. Owlewiýet doganyň bilen, aýal doganyň, erkek doganyň bilen. Ähä, dogry. Memnun, sag bol, Taňryýalkadan, ejrukum indallah. Sag boluň. Assalamu aleykum we rahmetullahi we barakatuh. Assalamu aleykum we rahmetullahi we barakatuh. Wa aleykum. Ahunjan Omar okan. Yakup sen. Allah kuwatly. Elhamdülillah. Hawa. Ýagşymy hal? Hawa däm okan. Hawa elhamdülillah. Elhamdülillah. Işiň bolmy? Bir Ahunjan bir e, ýaňrakda bir klip zady goýuldy da bir aziz muhterem ussatlaryň birinden. E, şo meseleyi bir Goftegu telefon ilat moratdan ke namusy daýy ýaň aýdandyryn tozy bilen. Şony piçe Ababil ýene dobara ýaňy şun istorýasynda bir goýdy, om ýöne soňam ýene aýyrdy. Şuny aýtjak bolýan zadym şu e, men peýamy sowty iberýän ýaňda şo peýçe Ababile kişi zatlar goýma diýip. Hawa. E, şony näme sen bir zähmet çekip bilersiň şoňa ýene dobara peýamy sowty iberseň ki Şu biziň isleýän zadymyz däl diýip aýtsaň şoňa. Bula dogrusy we de bada men saňa aýdaýyn we de Allah taala şaýat men şu aýyp duran zadyma aýtmaklyga gezek barsa men olara aýtýan. Ýöne hamana we de bir tarapda şu Molla Metin bar. Molla Metin Seýfi musulman doganymyz. Şu şu Molla Metin diýip beren adamlaryň halyfasy bar. Piri bar. Oň şu tarapda başlyklary bar. Sofçylykda, pir halyfalykda Etaat beter güýçli bolýar. Şu wagt şu Hudaýyň bendesini bar ahym huntular saklap başaranaklar. Indi ol Ebabillikden o Mekgelişim näme? Onuň şuňa men biziň aramyzda bizi etaat zatda ýok. Aýtmakdan ýa men näsem aýtdym. Bu kän gulak aspatana. Arada bir gulak asajak ýanak boldy. Ýöne we-de bu gapdaldan-da buna-da el çekenak. Şu wagt hamana şu düýnüň günüň öz içinde nagadar ehanatla, nagadar towhidle, zatla. Om ola-da şu gurbanyň boýun beter şygapdan duz gyýarlar, om ola iç ýanjyna bar, hemem belini bele çykarýarlar. Itfakan şol Ababilden maňa şum bir post iberdiler. Şonda-da şu ýazypdyr, aga şeýle şeýle menä toba eden ýalak bol, men tobam döwdüm diýipdir. Näme diýip, bulara ýagşylyk ýaraşmaýar diýipdi. Oňa aýtjak bolýan bar, gynansak-da bu gapdalda, hop ol adam garaçy adam, kimligini Allah bilýär. Hop bärde sen ştadan şu gapdalda iki däne ahun gelip laby gelip dur o tarapdan topsukda men halypa diýip duran adam o tarapdan biri molla o wagty şonuň gawurýan ussatlaryna şu forum gijäň bir wagtynda ki o da bar o tada piriniň ýanynda oty beýet bolup dur zat bolup dur o milýanda bir wagtda jelese tökenip hiç zatdan habary ýok haý seň ussadyň gelenä gorkak gaýratsyz bir zatsyz diýip durda om olardan da sen akly hantama bolmak kyn bolýar Stady gerekli, bizi olar iki bilen Hudaý saklasyn, Hudaý bäri tarap bolup durlar. Şuň içinde ahun bar. Iki däne ahun şo gije geldi, bir däne sofy geldi, bir däne molla geldi. Beter edebi şular tabşyrmaly, köşer örjeşdirýän şular gynansak da meň açyşym. Ýogsam arada bar şu Ababile men aýtdym-da, bir bolýa diýen ýaly köşüşdi. Düýn gün şuny okydym bilemok. A men tobam döwýän diýipdir şu. Şu gapdal saklap bolanak. Ýani gynansak-da şular beter öjükdirýär, beter ihanet etýärler. Ýa şo şo gije-de live goýupdyrlar, maňa şu gün oglan şoň postuny iberdiler. Beter bi ehtiram ikan etýärler gynansak. Bu gapdalda tagsyr bar aýtjak boldum. Ýene çeşme inşallah. Çeşme men ýene aýdaýyn. Men ýene aýdaýyn. Ýene bir Çeşme inşallah. Bir gaýrat et. Men neştadan näme öz garaçy ki ýöne dogrusu bize ulama adam da ýöne ştadan näme ulama doganlarymyza Habiballa Ahun Iktiri ýanak Reza Ahun Nasyr ýanak Aý Metin Seni ýanak ulamalardan isleýär ki şu ihtilaflary zatlary bäs ediň bäs ediň müşkil ýok ki bäs ediň ýöne tämin haýyşan isleýär ki şu edebi saklaň haýyşan. Masgara etmäň bir ulamany. Bilähili Amanullah ahunda bir ulama adam ders okypdyr. Indi şu zatlary dämi bir gowja edip dämi metre etse boljak da şular bir-biri bilen. E, gerek däşlerde biýedebi zat gerek däki bir gowja edep bilen düşündirse boljakmy? Meger Pygamber sallallahu aleyhi we sellem öz muhalifleri bilen edep bilen gepleşmäpdirmi? Pygamber sallallahu aleyhi we sellem hatda öz ämusyna ki musulman etjek bolup barha we barha şundan haýyş edipdir ki islama gelsin. We hiç muňa edebi etmepdir şuňa. Biz dämi ulama bolup dämi ulky bolmaly millete näme şip dämi biedebi etmeli şimdi bir-birimize. Wagty biz bir-birimize biedebi etsek ulama bolup garaçylardan näme intizarymyz bar ki edebi saklasyn. Hiç muňa dämi ulama ehtiramyny bir-birini saklamasyna garaçy da hiç muňa dämi edep öwrenmez. Edebi garaçy ulamalardan öwrenýär dogry. Muşahhas. Şuny ulamalarymyzdan haýyş etýäs. Şu şu pejden içinde biri-biriňize ihanet etmäň haýyşdan. Bu husus özüm ýaňy düýn öňňin gördük bagan mutesser bolýar adam ki ulama adam gelip ulama adamy tohin edip otyr. Wagan gowy zat däl bir kelemat zeş diýip agzalyp otyr mutessifana. Ha wahan şeýle. Ondan soňra Ýakupjan ýene bir gürrüň bar-da. Şu zatda men ki awal postamda aýdygly aga hama şo men men oňuşmaýaňmy? Men aýtýan ýalňyşmy? Oturyşyp bilmeýäňmi? Muşkil ýok aga. Nagt ediň. Bölek puluny getiriň bir edep ehtiram gawy zatda bir-biriňe. Hormatly falan ahun. Sen şuny şeý diýýäň ine Henefi mezhepdeş falan kitap şeý diýýär. Biziň hem millet düşünýänimiz şu özüňiz gawy diýýäňiz. Şu şu form edip goýsalar boljak-da bilýäňmi? Ýöne gynansak-da şula, ýani ohm soranda şony fezaý mezazi çekmekden nämä gerek agajan? Sen ikema muşkiliň bar dämi aga sen oturşaýla näme şuň bir hamana ferezen şu wagt öde men walibalist ýe sen walibalist ikimiň de tim bar biz bara hem palan martada walibal oýnamak bolupdyrys hop bolýa ýagyn ýagýa Şyňsy ýa ýer sürüşýä. Nirde oýnaly ýörer aga. Werziş salon werziş bar. Wagt diýseň top oýnajagyň çyn bolandan soram, takyr ýer bolany näme, salon werziş bolany näme, palanyň giňräk ammary bolany näme. Şeýle dälmi? Oňa oturyşyň çyn bolsa bar ahim sen rahatjyk zatda oturyşyp bir fezaý mejazyň gyýyk-çyg zady ýa hupdan asyl gerekkä gynanakdyr şu musulman doganlarym gaty ýalňyşýarlar ýa şuň hakynda. Dogry. Men sen kelläňi agyrtmaýyn. Sag ol, Taňry ýakyn ýerde. Bolýa, ýüzüňi Sag ol, salamat. Jazakallah haýran. Bolýa, assalamu alaykum. Jazakumullah. Hop, muny ýaňy men jogap berdim, öwrüläp haýyş etýän ýazmaň. Bitada bir gawy sorag sorapdyrlar. Gawy sorag. Oglanjyň gulagyna azan aýtmaklyk. Sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Aýtmaklyga ahun ýa molla gerek gel. Ahun bolsa şo zada bolsa beter gawy. Oň imanyna, tagwasyna ynamyň bardyr, gawurak bolar. Emma haçan azan çekmeli bilýäňmi? Şu dünýä geldimi geldi şu yz ýanyna şol oglan şu çykan bar, çykan wagtynda şeýtan şoňa bir dopulýar diýýär hadysda. Şoň gygyryp çygyrýany şondan çürim diýýär. Şoň yz ýanyna başardyňdan niçe çyramdan çyramajyk gujajyňy alýaň, Kybla garşy bakýarsyň, öňçä sag gulagyna ýuwaşjaşdan Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip barahyn azan aýtýarsyň. Azanda-da şi ertir namazyň azanyny aýtmaly däl. Ýani iman es-salatu haýrun minen nowm gerekýär aýtjak bolýanym. Şu bärki azan aýdylýar. Gulajygynda bar tekbir aýdylýar-da. Şo suratynda şuny şuny aýtmaly. Gaty aýtmaly däl. Şol eýni şol oglanjyň gulagy-da gulagyna nägadar perde bardyr bilýäňmi? Ýumşajyk, mylaýymjyk şol oglanyň öz gulajygyna şo suratynda şuny çalamjakdan aýtmaly inşallah taala. Sana bir zat ýazypdyrlar, ýartyrak gelipdir, men düşünmedim soraga. Ha. Hop. Inänekenem. Muhti Merdan Esen jan sag, köýfi köp, köp gurgunçylyk. Ýa elhamdülillah gawçylyk bol. Muhti Merdanyň hakynda gaýgy edip durmaň. Gaýgy eder ýaly zat ýok. Hop. Tak, rudan ru. Herkese inşallah taala. Hop. Gafurjan Nawab tada Agay Gafur Ferzin. Agay Wehitjan ýatdy bu da. Getildi inşallah. Ya Allah. Selamun aleyküm. Salam aleyküm Ahun aga. Wa aleyküm esselam we rahmet. Ýagşy Ahun aga, armanly abat. Janyň sagmy? Diýen sen gawmy ödüň? Elhamdülillah şükür Hudaýa heý bir agam. Jan Gafurjan soragyň boldumy? Hawa Ahun aga bir iki tane soragym bar. Hawa. Awela Ahun aga hojaşym bir ýemäki elbetde men live gelsem biraz janjalyam bolýar weli şon içim ýanyp dur. Sorajak da. Ahun aga bir Gazi Metin Sähne näme sen bagan şoň live-ynda bar bolup sen şoňa jogap bermediň Ahun aga nähili şo? Ýok Gafurjan, wezahat ýaňy postlarda zatlarda boldy sen görmediň ony. Aý menä Ahun aga görmäne menä juşgarda bu gülle heý görä meşgul bilýäňmi? Ýaňy maňa biri bir klip ýollapdyr wä diýdim men Ahun aga diýdim live-da bolup diýdim bulara gelip jogap bermese munazarada näme etmeli diýip men şo fikir heý görä dergirdim bilýäň. Gafurjan göde şo gün penşenbe günni Penşenbe günden iki-üç gün öňünçä biz elam edigili ki, penşenbe gün biziň Murşid Buzurgwar Haýyrdin şa Hafizullaň ýaňky Rahym hangasynda halky zikrimiz bar diýip, näçe gün öňünçä aýdygly. Penşenbe gününe bar Rahym, ertir bererräk, men sagat näçesini ýadymda ýok. Hemişe öňki tertibimiz ýaly, aga şu gün şeýle-şeýle, serfe şam şu tada siz dawat diýip, bar Rahym ogullary çagyrdyk. Ondan şolluk bilen öz hanabadam bilen men bar Rahym suratynda Murşid Hysabyň öýüne gitdik. Başy Muhti Merdani Beýlden, Hudada Köçekden, Benderden, Ondan suratynda bar hem Garasuwdan, Hudada Garamahyrdan, Kelaladan beýle bir köp adam şo tak geldiler. Elhamdülillah bar nagadar ha adamlar jedidden bar beýet etdiler. Nagadar hulafalar ki awal bar beýet etdiler, ola tejdidi beýet etdiler. Şo suratynda olar film dallyk inşallah şu gün ertir goýarys olarda. Ondan şolluk bilen salamda bar ahmi halgy zikrimiz ýatdan soňam başlady. Halgy zikirde oturyp zat edip sagat on birden 35 dakiga geçende men sagadym o dedim. On birden 35 dakiga geçende men täze Murşid sabyň haýadyndan daşary çykdym. Olam ta ki gelip men Tutly köçege jaýlaşýan çanda bar ahim şo gije Dawut köçek diýip Dawut bar ahim ýaňky Golipur diýip dosum bar. Şoň öýünde bar ahim baryp mymançylyga bardyk zenan oglan uşak bilen. Oglan uşak eteki tabagada Bizdeki depe kitabada şo suratynda gijeräk men gördüm, on ikiden on bäş, 20 çenli maňa oglanlaň bir peýam berdi, şeýle-şeýle Hafyz, şo Hafyz ýoluna häş diýen zatlary seň peýjiň, men häş, hä, kow diýdim men. Şo näçe gün öňçä dos oglanlaň biri maňa zeň urup kepleşipdi. Onda goýdular Kakajan diýen şi Şadymanpur, şu ýaňky Bender Türkmende. Şonda-da bilelikde Türhüm bilen gulaklaşdy, şo marahym report edip zat etdik, o-da dogry düşmäpdir. Şo peýjow bir ýakyşa-da ýazakam mende goýdum. Soramda şo suratynda görsek bar hem bi ýaňky Metin musulman doganymyz da şo tada bir Hafyz ýoluna heş diýip bar hem bir däne page fake bar hem dogrulapdyrlar. Şu hemme gürrüň özi hot sahta piş sahta hemme bar hem bärden döredilen da başy islatdy. Mundan da boldy bir zat bak Hurza men şu wagta çenli näçe tarap live-da munazara çagyryldym. Men live-da men munazara edem arkin men. Live-de munazara etjek eddaam ýok. Ýa şoňa meňzeş hem başga gürrüň ýok. Onuň bulan hemmesi bärden öz bejerilen zatlary. Dos oglanlar eger poster gözeseň, haw wezahat edigildir şu zatlar. Wah özi diýende ahun bolup bir dagar zatlary okap ýenem peýçe feýk bejerip ýenem seň aleýhiňe bejerse o nähili o hudaý tanan adam şo men diýsem ahun hala her kim etsin hala Metin Säne bolsun Gafur Ferzin bolsun her kim etse şony etse namerdi ýani şo adam hudaýdan da gorkmaýan adam şo. Biziň Näme diýip bu hyllet bir neferiň abraýy bilen oýnamaly gelmeli oturmaly munazara etmeli-de. Gadym türkmen il ulamalara şu gadar ynamy bardy, ahun allamar diýerdi. Emma wagtyka şuny ýalak adamlar, bu awalkysy ki, diňe awalkysy däl, o bir gezek Mufti Merdanyň manahym bir beren gürrüňinden manahym ýeňsesini dabana çatyp manahym nauzbillah o Ahmet han Kuranpur tagtyny öldürmeli edip manahym şol höküm goýdy şoňa. Hanyki öwnadyň kesdi. Şo kesen filminde bar gynansak-da ol at tutasym gelenok. Ol bir hüjre gelip-de bar hem eý şo kesen zadyň gapdalyndan haram muzika goýup Mufti Merdany inänikim talan tagtyny öldürmeli diýip şular öwnadyň kesip goýdular. Ýa hamana mesele setalakda ki bar hem gelip-de bar hem sen men bir aýdan ki öwnadyň kesip nälekem biz şeýle diýip gowga turdular. Ozam şun ýalak adamlar gynansak-da sebäp bolýar türkmen iliň Ahundan, molladan bedi gelmek diýen. Aý, ahulaň o-da oňuşmanýa diýýär. Aga, sen iki şporm ahunyň betnamyna sebäp bolýarsyň, hop sen şundan näme maksadyň bar? Onda sorandy Gafurjan goja, Şu gelip fezaýy mezazyny moteçennej etmekligi dogry däl. Hop, agajan, molla Metin mollamy? Hop, sen iki ahun bol, sen nä şeýtýäň? Sen iki ahun bolup sen menden munda kän kep ýörtmejek bolýan baba siz oturşjagyňyz çyn bolsa zat etjegiňiz çyn bolsa hop Gyzlargalada bolmady ýolda biz size kümmete sataşdyk ýör kümmet diýdik ondan bärde kümmetde biz teýýar diýdik ýene bir zat diýdik. O Penjimi Hordada çagyrdylar. Biz Penjimi Hordada ol owal o Arazydan öňünçä Tahyr meni çagyrdy ahy. Men oňa barjak ýerligimi aýtdym. Biz sen mübahesämiz ýok. Mübahese diýerler dostuň arasynda bolýar. Biziň siz bilen arada dostluk galmady gynansakda diýdim. Munazara geljek biz diýdim. Şu wallahi ýöne şunuň bolup berşi küllen türkmen ili ahundan molladan şunuň ýigrenmeklige sebäpçidir wallahi. Heý geň. Menden menden ahun aga mekdepde ýemede hala hemmesine diýen men özüm diňläp men bir aý şulaň ýüzünde ýem etdim-de mutala etdim. Menden bala bagyşla men hemmesine diýmen ýene bişlere ahun jemagaty meselem meni Gafur Ferziniki ýanynda ýoldaşy bolsam bir bir ýerde şu ahun gire düşse şu ahun näme diýen gelýän meni refagatyny zirepa goýýar şu adam. Hop men bi şahydan men näçe ahundan gördüm. Hop öz menfaati üçin bir adamy nabut edýär. Men gördüm şuny. Ey bi eýne men şony tejrübe etdim. Men Gafur Ferzin tejrübe etdim şony. Bilmen bula näme okaýla bilmen e, mollalar näme okaýla näme ders okaýla ahun aga şohla diýle. Ondan ahun aga mundan mundan geçer ýene bir saly ýemem bar. Ahun aga men şu wagt sefere gidin namazymy şikeste okaýyn. Hop şikeste okamanda. Ahun aga indi men gaýdyp gelýän seferden gaýdyp gelýän men öýüme 40 kilometr galýar. Hop indi men meselem öýlän namaza gelýän. Azanyny şo ýerde çekýän tekbirde aýdýan. Ahun aga şo taýda men namazymy şikeste okamalym ýa e, kamyl okamalym şo ýerde. Obaň çetinden girmeden öňünçä bir metrde bolsa sen musafir okymaly. Ferezen diýeýin-la, ferezen. Ferezen gün ýaşyp barýar. Sen obaňa bar girip okysaň, hamana gün batmana 5 daga bar diýeli. Obaňa girseň gün batjak. Sen obaň çetine sen girmäpdirsiň. Bäri azan okysaň, sen musafir oky. Sözüm. Ha, bolýar ahuna. Ýene bir zat diýjekdim, ahuna şu e, Molla Metin heý göre bady köp. Men ikiňizem eger bu zatlar razy bolsaňyz, men ikiňizi-de pejime çagyryn, geliň oturyşyň Metin Sähne bilen sizi bir munazara çagyrjak şu ýerde. Muhça e, internetiňize puluny berýän. Heý göre gowgasy kän-le, bilen emedýän eger muwafyk bolsaň Molla Metinde zeň urjak. Ýok, Molla Metin eger seň bilen munazara etmejek bolsa, meň bilen munazara etse, men Metin e, Sähne bilen men-de munazara edebilýän. Wada, Gahurjan, munazara diýenleri Bir live'in işi däl gardaş. Ay live'in işi olman ahun aga näme etmeli? Ya bu mesgarewazyny goýmaly şu fezaýy mejazide merdimi dergir etmeli däl. Ya hem näme etmeli? Gowy edip şu meniň gelin meň live'im meň live'im heý göre uruş etmäni hem gowy ahun aga men uruş etmäni özüm ötge bilýäňmi? Gelin meň live'ime men Metin Sähnä-de aýdaryn bir ýemede. Eh, buharlary kän. Şon men ýaňky ýemäni gördüm-de. Şo klipi gördüm. Bula aý jak-jak gülýärler. Wah, Hudaýa men diýdim, Hafyz ýolma diýdim, wagan diýdim. Şu live-da bolup gelmese diýdim, men Hafyz ýolma, ýolma salýana barar, ýüzüne tüýkürer diýip ýanyndaky ýoldaşlaryma aýtdym bilýäňmi? Ýok, wallahi. Hafyz ýolma diýdim. Bu da etda edýär, gelip Metin Sähna jogap beribilmejek bolsa diýdim. Diýersin Hafyz ýolma, ýani Hafyz ýolma däl diýip şony ýoldaşlaryma aýtdym men. Hudaýa näme edip bu hyl bolýar diýip. Birawede Molla Metin bilen bäs etmek ýa etmeslik Molla Metin aka Molla Metin. Her kim bolsun men peýje haýsy bir ahun bilen bir zat gerekdi üýşýän. Kesen awal üýşürjek bolduň. Her bir tagsyr ki haýsy bir peýje baryp oturyp hawa şeýle şeýle munazara etjekmiň bolýa taryhyny mekanyny zadyny bellemeden çürim men peýje barmak bolsa men şondan üçin barýan. Emma peýj munazaraň jaýy däl. Şoň bu taýda internet gap bolupdy kitap kökezmeli Barahym dabara wagt bolmaly, ýene bir zat bolmaly. Bu peýşde oň üstüne kontrol bolmaýar. Her kime bar. Bir zat bar Gafurjan göre. Şu wagt seň etjek işiňde bar ah ýene de fezaý mezajyny muteşennic etmek şi. Biderek şi, bilýäňmi? Ha, hama her kim oturşjak bolsa diýende babaň oturşakçym bolsa biziň a telefonymyzda goýaly gümün her posunda başynda bar. Oturşjak adama zeňuramaly. Biz awal üç tarap oturşdyk. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Hiç kimiň habary-da ýok. Sen şu wagt sen şeý diýip aýtmaklygyň bar ahym ýene-de fezaý mejazy muteşennec etýär. Bu bolmaýar, dogry däl. Eý men ahyl aga elan daýygyn elan bir aýdan bäri men sen live Kuranyam goýmaýan zadym goýmaýan şu feza arum bolsun diýip. Hop aý birden kanaldan çykyp bir zat diýäýmän diýip arum bolsun diýen weli mutaassifana Indi indi men bir zat dämeli şu ýanky Molla Metin agam ýanky ýa Molla Hamza hem aga goýaýmaly bir ennazy goýaýmaly aga ýa Ababildi men Ababiliň pejini domal edýän aga menä goýýan diýdi. Weli mutassifana bala bilmen näme diýä ahun aga. Ýene şula başlatdyrdylar şoňa. Ýene başladylar oňa. Tobam döwdüm diýipdir da şo. Şula bişiň içinden inki gyn bolýan ikiden ahunyň. Ola molla. O-da tüwelek garaçy ýalak bir sofy. Şu iki däne ahun gijäň bir wagtynda Amanlahuň gelsin, men bilen ukuda bolsam tursun. Baba, bir şu ahunyň şä'nine dä şi. Sen oturşyň üçin bolsa gelamaly, beýdip bermeklik aslan dogry. Men gabyrda senden bir zat sorajak. Şu wagta çenli şu zatlarda menden bir etramy gördüňmi? Ýo men ahun aga sen men senden göremok. Baýynka men hewunda aýtdym ahun aga men diýdim ştaýda men öz ahunlamynyň ýoluny gidýän diýip men saňada aýtdym diňle. Baýyn haly men engadri saňa heýran galýan heýran galýan bir nefer ihanet etmeň hala laýwda ihanet etmeň. Ho bagşaýandan ki Allah alem menä göremok ony. Men şuňa heýran galýan a heýran galýan seniň bu sabryňa. Ho men sen bu sabryňa men ştaýda kofrym çykýa babar edýäňmi ahun aga. Ştaýda men kofrym çykýa oturan ýerinde. Oňa aýtjak bolýan bar, biziň milletimiz bagan şuny düşünsin. Mundan owal şeýle. Mundan owal men Fezaý Mejaýda men şo postdan görende jawabiýele barda, jawabiýe diýenlerini hem aga awwal ihanet edipdirler. Bir zat diýipdirler, men-de mejbur kepläpdirin. Şimdi men hiç wagtda umumy sözden 199 men başlamak şu zatlary. Bular ýöne näme etýärler? Fezaý Mejazy gelip, Nauzbillah biz şoparyň jebir berjek görseň seň ahun seň adyňa ahundy instagramy dakyp ýene bir zat dakyp baba bir beter Allah towfyk bersin men näme diýeýin şulara. Ahuna jan sag ol inşallah men men e, e, Molla Mätiňde pejine giden barar şuny aýdan er, elbetde meni belak edipdi ozal indi meger belakdan çykaran bolsa barar bir peje fake bilen de giren şoňa inşallah ondan da sag sorar. Bolýa Ahuna bolýa Ahuna jan sag bolsun. Salam aleyküm. Başlaň kelläňden agyrtdym. Ýa haýyş edýän. Allah kabul etsin. Salam aleyküm. Jazakumullah. Din İslam okuwat Müslüman doganlarym. Allah kabul etsin. Temir Garaguly. Ha Allah kabul etsin. Jazakumullah. Elhamdülillah. Hop, terakka edeyli. Rizq ruziden şimdi doga etdikdir. Dikkat edin Müslüman doganlarym öde. Rizq ruzin hakynda men ýanymda iki däne doga bar. Resulullah aleyhisselam şony öwredipdir. Elhamdülillah men özüm şony güne 5 wagt namazda okaýan. Telegramdan gelseň ýa WhatsAppdan gelseň iberip bilýän. WhatsAppymyz ýaňky ol sebir nosedi ýek ponsedi heştady penç sino şässi kim bardyr. Men Telegramda hem bir şumara bardyr hem ol nosedi ýazdan bardyr. Ikisi bardyr. Iber diýseň iberin. Ýöne bir zat bar o-da rezk ruzyň iňki ulakon zady dogadan göňde näme? Bäş wagt namaz. Şu bäş wagt namaz jamaat bilen. Pygamber sallallahu diýýär-de, her kim bäş wagt namazyna gaýym bolsa, şu gaýym bolsaň yzyna näme bar? Jamaatdan galmaly däl. Her kim bäş wagt namaz jamaatdan gaýym bolsa, Allah taala şony bäş wagt sylajak diýipdir. Awwalky dünýäň daryň dirinden çykjak diýýär. Ondan şu da rizkymyz, ruzymyzyň hemmeden bereketi kimiň elinde? Allah Taalaň elinde. Wagty ki azan Allahu ekber Hudaý ulakan diýip dur. Wagty ki hayya alessala geliň namaza garşy diýip dur. Hayya alel felah geliň nejata garşy diýip dur. Hudaý ulakan diýip dur ka La ilaha illallah Allahdan başga ilah ýok. Ýani hiç kim ibadet etmeli. Şondan başga hiç kim şondan başga itaat etmeli diýip dur. Şony nefsiň ilah tutmany, dünýäň malyny ilah tutmany, şony mabut tutmany, şony laýyk itaat tutmany. Allahu ekber Hudaý ulakan diýip amalymyzda Hudaý tany ullasak barahym Şo taýda Allah tebaraka taala biziň günahşymyza bereket berer. Pygamberimiziň aýdan nusgasy hak. Her kim bäş wagt namaz jamaat hak bolsa, bagyşla her kim bäş wagt namaz jamaatdan gaýym bolsa, Allah teala bäş wagt sylajak diýipdir, o wagty dünýäň daryň dininden çykjak diýipdir. Gabyr azap şoňa barahym aýryljak. Name-i amal sag elinden beriljek. Syrat köprüden barahym bedune ýyldyrym ýaly bolup geçjek we bün hesap kitap jennete girjek diýipdir diýýär. Ew kema kale aleyhissalatu Onuň şu taýdan şo musulman doganlarym şoňa inşallah taala gaýym bolmaklyk gerek. Emma eger namaza barmasaň namaz jemaat çagyrylyp durka üç nefer Allah taala lanatyna giriftar bolýar. Lanat diýenlere Hudaý taala marahym rahmatyndan daşaltmaklyk. Wagty ki Allahyň ýagty lanatyna girip rahmatyndan daşaltsak marahym Çeken zähmediň bar, çemçe bilen ýygnanyň çanak bilen dökýärler musulman doganlarym. Üç sefer Alla Taala lanat etýär diýýär, awalky kim? Bir adam iki azan çekilip durka metjide barmaýan adam. Bir zenana iki şerigat ugurda adamsy şoňa bir emr edende hat-da düşekdeşlikde onda jan sag keýp kök gelmese ta daňa çenli şony perişdeler lanat etýär diýýär. O birde bir ymam iki ymam bolýar millete zoruny salyp milletde mundan narda din ugurda şo suratyndan perişde şony Lanat etdi diýýär musulman dogan. Şo şo taýdan asyl günüň bereketi hemme zat näme musulman dogan? Bäş wagt namazda hadysda gelýär-de, ke innel mer'e le yahrumu minel rizqi bizzembi yusibuhu ew kema kale aleyhissalatu vesselam. Allah Taala pygamberimiz diýýär, bir adama Hudaý Taala ryzk mukadder edipdir. Şu mukdar berjek diýipdir. Şu mukdar şoňa nesip etmeli diýip Hudaý ýazyp goýupdyr diýýär. Emma adam zadyň etýän günäsi derekli şo ryzkdan mährum bolýar. Iň kölekan günäkärçilik-de näme? Binamazçylyk. Binamazçylygyň özi hakynda şygadyr bir teleke, şu wagt biri zyna etse, nauzubilla, fähşa etse, ogurlyk etse, bir zat etse, muhtelif höküm berýärler. Emma binamazyň hakynda höküm näme bilýäňmi? Binamazyň hakynda ulamalar şuň hakynda yhtilaf etdi özi, kafirmi ýa kafir dälmi? Şuň özi okan bir hütdük-de düşünýän adama, bilýäňmi? Binamazy ulamalar şuň üstünde gürrüň edipdirler. Şu binamaz gelip adam kafirmi ýa kafir dälmi? Dogry Hanefi mezhepde kafir däl diýýär. Emma Hudaý saklasyn başga kim mezhepde şu binamaz gelip adam bar öldürmeli diýen ýerlerde bar Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýdan günoňşumyzyň bereketi, dünýä ahyretiniň hoşlugy näme? Namazda, namaz jemaatda. Haýsy jawan oglanlar iki bir ýerde gezip ýärsiňiz, dört-bäş bolup işläp ýärsiňiz, hatda iki bolup işleýärsiňiz. Ähli sünnetiň azany ýok bolsa, ýuwaşjakdan azan çekiň özüňiz eşitseňiz bolýar. Nagada başlasaň gatalrak gygyryň, bolmaýan bolsa ýuwaşraçykdan, soň üçä sünnetiňi okyp sünnet bar bolsa, tekbir aýdyp, haýsyň gowrak bolýan bolsa öwräk bolsa ymam bolsa, şo tugratyny bäş wagt namazy jemaat bilen okysaňyz, hem dünýäň hem ahyratyň musulman dogan abat bolar. Ya Allah, köp şükür sana. Dua. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Sag atıyor. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Ýagşymy sag? Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Jan agam, aýda soraň. Sesim barýarmy? Selamun aleyküm diýdim. Selamun aleyküm. Men kesirim bilen ýa meňki Elhamdülillah gowy. ýa meňki ýa ýa seňki bolýar. Gowmy ýagşymy? Aýda aýda. Bilmem. Sesiň gelip dur aýda. Gowy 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 Hudaýa şükür. Jan musulmanlaryň Şu wagt men tesirim bar, sen tesiriň ýok men. Bilmedim. Sesim eşidip durmy ýa tesirim tesirim Sesiň eşidilýär hawa. Sesiň eşidilýär aýda. Geçen live-yňda şu panja penjinde panja çagynda bir gelipdim men bir meni fikrim harap etdi, bir meni gatyrak gitdim, bir zat etdim. Doğru sesim gat bolup durýar, tizden vurdum. Hop. Jan. Birine ay, ay birine gatyrak gitdim, oň işgal ýok. Meniň 3-4 tane şo gürrüňden bäri 3-4 tane sal piş geldi ýaňaşyrap. Şony soraýyn diýen. Hawa, ýeke ýekeräkden aýt. Hawa, bir momen adam, bir musulman adam özüne gürrüň beripdiň, namaz goýan diýen etdiň, Soraýyn diýen, indi bir ýerde men etigadymdan da, etigadymdan diýen şu wagt sabyt etjek bolýaň-da, bir zatlary sabyt etjek bolýaň. Ony oňa, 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 oňa ahuna, ol ahuna, ol ahuna, muhatap tutma, muhatap tutma, falan, falan, falan. Muny men küllen red etýän. Eşitdiňmi ahun näde? Eşitýän hawa. A, muhatap tutma. Onam biziň etigadymyzda, biziň elimizde, biziň agaýymyzda, biziň indi okyşymyzda, hulasa zadymyzda şu sabyt etmez. Etmez zat bolsa Hudaý o defede du, eşitýäň sabyt etjek bolsa özi geler, äwwelin nefer özi sabyt eder, o defede du hiç zat sabyt etmän, fakat şu ýol, şu ýol falan diýip du. Hop. Indi gelip däne ol ahun beý diýdi, bu ahun beý diýdi, bir şey diýdi, bir muhatap tutmada meň izleme kän gowy zat, gowy zat, gowy formy, gowy şekli ýok. Hop, bula bir bir edafa bula bilen gürrüňim ýok. Onam bir näçe wagt mundan ozal eşitip durmadyň ahun näde? Bir näçe wagt mundan ozal bir näçe sany ahun eşitdiňmi ahun näde? Eşitýän, hawa eşitýän. Teswiriň gelen ah men aýna eşitdim. A. Bir näçe wagt bir ahuly bir ýerik gitdiler, bilmedim ýerek gidenlerini, şunaň şekli şemaýyllary öwez bolup geldi, butlaryny syrdylar, aslynda bir öňki gadym biziň görýän ahullarymyza meňzeşmediler. Bir iki günde öwez bolup geldiler, bu ony amyýana, häki biz bu ahulary, meselem, ýaňy bir Daeşiň, Faeşiň jeňinde gören ahulara meňzeş boldular. Mäm bir zat salladylar, beýtdiler, şeýtdiler, bular seri öwez boldular. Ýöne ahully o şekilde, o formda däl. Hatda men özümde bir däne kitap bar. Meselem, näçe ahun Türkmenistanyň bir takwymy bar, näçe ahunyň äkizi bar. Şu äkizi aslan hiç haýsy şunuň şebih däl. Şu ahun meselem 150 däne ahunyň şu şu wagt meselem şu öýde men özüm bir daşarda tutayım şu şu kitapda şu takwimde Şonda şaýt 200-300 däne ahun merhumum baro, oýano, meselem Ahul Ahmet ahun baro, Ýarjan ahun baro, ýene biri bar. Musulman oglum bagyşla, seň internetiň gowy däl. Sen çykaraýyn men bagyşla. Internetiň gowy däl. Suma dogrulam, hadi dykgat ediň. Bir sagat alan dolýar. Bir sagat dolanda şem täze açylan peýç tabi. Täze açylan peýç otam rahim bir sagatdan soňram gat etýär şi. Şaýat bu gün gat etmesin bilemok. Ýaňky musulman doganymyzyň aýdyp duran gürrüňleri bir şerigat ugurda bir degişikli bir owadan gürrüňledi. Bilmeýän bir şol pygam ahunda geldi, bir murtuny sygyrdy hop. Sen murt sygyrmaklyk meň atam özi altmyşdan eýräk bolup geçen adam. Özi molla Kadyr. Şu-da molla Kadyr, molla-da şo-da şu zamanda murtuny sygyrýar. Ýa bir zat görüpdir, ýa bir zat görmändir. Hasan aga, hiç kim murtuny sygyrmaýarmyş türkmenlerde. Gelip biri murtuny syrypdyr. Biz kimden soramaly şuny? Çünki o türkmen ilde ýokmuşdyk, şuny näme red etmeli? Kitapda barmy ýa ýokmy, şony gözlemeli bolarda. Men wagan näme diýeýin ahyr? Men bir kep dilimiň aşagynda bar, utandyrmajak bolýan. Gelip bir adamy ahullaň suratynyň hakynda gürrüň etmeli, Seni pygambaryň sünnetini özleri goýubilmänok, gelip pygambardan ulamanyň suratynyň hakyny gürrüň näme manysy bar? Sen maňa şähetdemiň? Sen gelip soramaly, ahun aga, murt syrmak barmy ýa ýokmy? Murt kiçeltmek barmy ýa ýokmy? Ozam sen Hanefi mezhebinde şoňa jogap tapylmasa, ozam şu ahullaň adallygy bolýar. Ine indi şoňa alaka diýerler, bilýäňmi? Şu alakany Pygamber goýupdyrmy ýa goýmapdyrmy? E ýalma dahun tagsyryňda şonda bardy biziň bilşimizden. Goýýan wagtlary bar şu zatlary. Onuň aýtjak bolýanym bar ahym, bu da gaty bir erbet zat, beter teleke zat. Ki gelipdi bar ahym, bu zatlaryň üstüne bedunez ilmi agahi gelip bar meň nezerime şeýle. Men-ä şu form düşünýän. Aga sen kim? Men kim? Sen kim, men kim? Menä ýene bolsa zahyry manasyny pygambere meňzetdirin ki, bu gün ahullaň hakynda beýle şeýle kepleýän. Wallahi ýerine. Bir adamyň bilen bir ýüzünden asylyp bir utandyrmak bilen bir häkimde ýok. Ýa narat bolýan zadym şi, ki sen gel şerigatdan sora. Türkmen ilde nagadarha zat bar. Ki nagadarha ýeri ýalňyş. Ýaňy aýtýanam mährem namährem başda gürrüň aýtdym-a. Mährem namährem biziňkiler gabryň başyna ýadyna düşýär. Bärki wagt sen mährem namährem bar diýen gürrüň barmy? Aňyrdan bir ahun okyp gelipdir. Indi ýaş heleý salam bereni alanak. Näme etjek? Hawa gadymky ahunlar alýarmyşyk, bular alanak diýjek. Musulman doganlarym, şu zatlar gaty ýalňyş ýani. Indi men şo dun guraýyn ýa gurmaýyn ýene bir nefer. Hop, nebeştary men açaýyn. Bir sorag jogap berjek bolaýyn. Belkem Allah bir sagatdan gat etmekden geçen bolsun. Bir göreli. Ine gelin ak. Bu taýda ulamalara towhin etmeli diýipdir. Dogry aýtýar. Ulamalara towhin etmek esen dogry. Hop. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Sakgaly kiçeltmeklik, ýagny sakgal bir tutum bolmaly-da. Şunuň üstünde her tutýaň her bir tutum. Men şuny biraz gysgaltdym şony. Bir tutumdan geçipdir. Sagdan, soldan, etekden bir tutum bolmaly. Sünneti muakkede, döl hökmi wajyp. Muň hökmüne hiç bir şek ýok. Her bir adam gelýär, sakgalyny kiçijik goýýar. He iman çatmandy, ýuwaş-ýuwaş ösdürer inşallah. Allahdan towfyk diläň. Şoň-da günäsi aýa sakgal syrmaklyk bilen deňmi? Ýok, aslen deň däl. Şoňa-da belany siz bagyşlaň. Bir adam sakgal murt syranda, ýa sakgal syranda muňa şerigat musle diýýär. Musle diýen näme? Küllen bir Allah taala ýaradanyny üýtgetmeklik diýýär, bilýäňmi? Muň günäsi beter güýçli. Maksat hulasa, çünki soraly men dost oglan edende, sakgal murtuň syrmaklyk muňa şerigat heleýe meňzeş bolmaklyk diýýär. Pygamberimiz lagnet edipdir, ol bir erkekler iki heleýlere meňzeş bolýar, ol bir heleýler iki erkeklere meňzeş bolýar. Onuň şu taýda muň günäsi beter uly. Ine kem 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120-nji aýat Sure-i Nisa barda oky. Allah tebarek we taala şu taýda şeýtany la'in bir wagtda Allah taala huzuryna barypda şonda barahym aýdany näme diýýär? Ve la amurannahum feliyughayyirunna halkallah diýipdir şu şeýtan. Men seň bendeleriňe dessur bererin, seni Allaň ýaradanyny üýtgetsin diýýär, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan Ýagny Ibrahim suratynda Allah Tagalaň sakgaly şony elle girmeklik bar, Allahyň ýaradanyny üýtgetmeklik. Sakgal syrmaklygyň günäsi bir mertebe göňräk, sakgaly kiçeňräk bolsa näme? Näme alhamdulillah bol mende Allahyň ýaradanyny üýtgedenlikden geçipdir bir mudar. Ondan soň heleý meňzeş bolmakdan çykypdyr bir mudar. Şeýle dälmi? Onça da müň günähiň günäsi deňde ýene towfik.